Üçüncülete talağın hakkında mevzumuzda olsa 3 talak bolan zenanani kitaba ora nefar doğrulma Müslüman doğun. Nahmedu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Geçenki celetelerde elhamdülillah ne kadar mesailler talağın hakkında aydıldı. O şuna mesailler Müslüman doğun şey Kur'an'ın, sünnetin, zindegin kanunlar şey. Şunları bilmektik gerek. Kep öteşten öyü kardiptir. Entecik adam bir kep doğru etmesen maran şoňsuna hata etdi, ne kadar günahkarçylyk bolýar. Hatta bir talağın hakkında, nikahın hakkında ki bir kep bilen beýlek boldy, bir kep bilen beýlek boldy Müslüman dogalım. Şu zatlar barpda barahim haqqani ulamalyň hyzmatyna oturup da sorap da öz gerekli dadyny öwrenmeklik gerek Müslüman dogalım. Indi bardyk şu gurrunusuna ki bir adam öz denanatyny 3 talak beripdir. Hem taýanda görýärsiň, doğan kardeşinde görýärsiň, dosyarda görýärsiň ki falany öz gaharnadyr, hoşlugynadyr, akly zaýynadyr. Ola be her sureti bölek 3 talaga barıpdyr. Ya bir gorda marahim hem 3 talak bir gorda aýdyp göberipdir. Hulasa aýaly 3 talak bolupdyrmy? Milletin ahat zaý bolugry. Bu da öýlerine gidigir. Bu tarapdan enni teň dosyň, teň doganyň diýen ýalak, teň şopar marahim öz familiýaň diýen her kim bolsun. Ten görýärsiň bir hanawada çaşypdy. 4-5 sene çiz çağı oglan uşak ba idinda. Bu da hem marahim öz barahim ýakyn gardaşyňa daşdy barahim dosýaryň. Zendigi derhem berhem bolugly şol öňde bir ýeriniň aýaly aýrypdyr diýe. Aýaly aýrylandan soňra bir öýüň işi şoň boýuna çypdyr diýe. Öýüň işini bir küçük edenden soňra aýdypdyr diýe. Gardaş men aýalymy öldüren şu öýüň işi diýipdir diýe. Şu jere bir gynatçyndan onu oglan uşak takamamada bu da ötüne ten hulata görýärsiň bir zendigi çaşypdy. Näpärem dogurlamaly. Geçenki jereteki gurrun geçdi. Bu arada dogurlanýan tertibi dogurlan kişi bolýarlar. Bular barahim özüň kıyamatyň ýakmaklyk, bir iman gitmekliğine bir tertip kurmaklyk Müslüman dogan bular. Ki yalandan bir gece bolan kişi bolup ýamaşan onu 3 tane hay geçipdir ýa geçmepdir. Ýamaşa öňki adamdan getip de satmaklyk. O şu toğratının şun üçüdünün de Allah Teala'nın lanatı bağlığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu adamların hakkında lanatı bağlığı bir de belli oldu ve her bir erkekten hani ki Allah Resulü'nün lanatı şuna olsa Müslüman da onu vallahi yerine şola adamların şu dünyadan imanlı gitmeyecekleri bir kati bir gurur Müslüman da onu. Ama ten görüyorsan şöyle bir zendeki çarşıptırını şimdi ne yaparım doğrulacak şeriata oraya kitaba oraya ulamalyň istidlalyna ora bir ýol koýup Az cümle ne yaparım o? Az cümle dehmel bar ýok, bir owşan, bir gurrun şo Müslüman. Birçe ýol bar, dogry toğratynda dogry gaftan barjak bolsa. Onda ne yaparım? Sen görýärsiň dogasyň ýaryn şeýle dene 3 talak bolupdyr. Hop. Sen bilen Hudaýyň arasynda bir gurrun bolýar. Sen şulan şeýle çaşyp etany görýärsiň. Zendigiň dargapdyr onu. Oglan uşan kullemar bir rahat çekecek ýöne. Terbiýet kullen dogry bolmajak ony. Sen şuň daşyndan şuňa ýüregiň awyp özüň bilen Hudaýyň arasynda niýet etýärsiň ki men şu aýaly şeriatyň dogry aýtýan toğratynda nikah edip aljak. We şunu izdivac edip, eýne denana edip özüme aljak. Ondan toğranda men şunu öz meýlim bilen talak berjek, taky ýamaşlardan gelsin öňki adamdan ýaşamadan çylýan. Dikkat edin o da yalandan nikahda. Eýnen serahatan öýde elam etýär. Men ikilenji aýal aljak diýär. Bu da many türkmen eýlek öýdüň bilýärsiň. Ikilenji aýal aljak diýdiň, ýani sen öýüňe otladyň ýani hetap ýani. Öýde gyrdım, daýdadyr, ýegenler, mamadyr, ejedir, kakadyr, babadyr, hemme sen başyňa düşýär. Emma sen ýagşyny etdik bir adam, hiç kim sen etjegisinden habary ýok. Şu toğratynda sen daş töwreň öňüň düşman etýärsiň, ikilenji aýal aljak diýip. O şu toğratynda barahim, osam gudaşylygy berýärsiň. Kep guruna galýarsyň. Adabrydan barahim, ýylyň arasynda bir kep guruna adabry çepesa şuňsyny barahim hatyra düşýän ýerler bar. Şu toğratynda barıp gudaşylyga baryp, öýdäkin rady edip, zat edip, şu kadar derde here galyp, ýa gawlyk bilen rady edip, hiç kim habary ýok teň niýetinden. Zahirden çyndan toýatjak bolup ýarsyň. Barýarsyň şu toğratynda guda bolýarsyň, zat etýärsiň, gyzyllak ýarsyň, gapatýarsyň, haýdy bir etmilisi etýärsiň. O hem öýüň agyndan kejebe ýerdip gidip de barahim onu barahim toy edip, zat edip, eýni bir atdy toy ýalak. Hemme işte falanyň aýaly boldy, falanyň aýaly, falanyň ikilenji aýaly boldy. Ya bolmasa awwal aýaly boldy diýip, eýni suratynda alýardyň.
toy etdiýärsiň, zat etdiýärsiň, sonra öz halan günüň, öz niyetiňe raýyňa şonu barakim talak beripde, başdan taýýarsyň, bir ýol açýarsyň şu awalky adamsyna barmaklyga. Men şu metle bir muhtarda gördüm. Başyky fetva Hanefi mezhebine gelen kitaplarynda fetva bar. Bir adam baýta bir çaşyp beten hanamadany şıgın miňdeş biýawraçylygy, harzy, borji, derdederi, kellagır satyn alyp da ýagşy niyet bilen Allah razy bolsun diýip şeýle bir zähmete düşse barahim umid bad etdirler şibinna haqqynda Allah taala sowap berdi diýipdir musulman dogan. Otam şu adam gode şıla adamyň haqqynda şu umid bad etdirler bir adam şıla adama sowap bolsun şeňe diýen Hudaý taňa makbul bolsun. Vay bahal ol bir erkek ýananlary ki şol nağul billah 3 talak bolanna muşu toğratında barahim yalandan bir adama satan kişi bolup o bilen bir gece bolup bolmany ýa-da öwrük gaýdyp da şonu ýa-da ön kadam satan kişi bolýarlar. Ol adamla musulmandan etdiýänleri eýne zina hiç bir farky ýok yani. Biziň aramyzda mantagada ýalana Hanefi türep berler bar. Hanefi men diýen kişi ödüne. Gelýär bir adam aýalyna bir agyz 3 talak diýse 4 mezhepde de 3 talak bolýar. Bir adam goda ýalyna talak diýip aýtdy. 3 talak bolýar tamam boldy. Ya bir agyzda sen 3 talak diýip aýtdy, ýene tamam boldy musulman dogan. Arada ýalanan Hanefi türep berler bar. Şu 3 talak bir agyzda aýdanda ýok bir talak bolýar diýip 4 mezhepden çykyp şu dogratynda millete zina etdirip berme rahim ahumma musulman dogan biziň mantagamyzda. Ahullar iba şuna meneşi işleri yalanna men Hanefi diýip eden kişi bolýar. Men janym ýany ýerşi, teniki tawhidden keplýärdiň, teniki imandan keplýärdiň, teniki etiqatdan keplýärdiň, teniki dine için jandan esmelýärdiň. Sen gel afaşkar aýtda, men mezhep bilen işim ýok diýip. O biz siziň yalan dadyňyzdan habarymyz bar. Siziň öz hüjreňizden jozba çykyly. Tarawat 2 rekat diýip. Tilike şığı cöret eminegli näme diýip şığı menesadyň hakynda barahym gelipdi barahym ýylyň arasynda yalandan men Hanefi diýen kişi bolup barahym şığı menes millete alak edip berdiňiz. Siziň de inşallah belli günüňiz badyr haçan bolar Hudaý taala bir çemine salar. Siziň de hakykatyň inşallah taala iyi türkmen sara belli bolar. Siziň näme musulman dogan. Kesin mantaga türkmen sarada Hanefi mezhep türip köp gumrahide musulman dogansyz barahym şoňa baş bolagly. Şo taýda musulman doganlar gurrun men asli mowzuny tawmaýyn. Şeyle bir zat eger Hudaý nekerde haýty bir ýerde piş gelde, şuňa tenha ýol ýan gaýdan ýolum, ondan başa berdäki ýollar haram ýol, gaty bir günähkarçylyk Allah Resulunyň lanatyny başa getirýänler, dünýäni kıyamatyň ýakmaklygy musulman dogan ýa. Şo taýda siz musulman jawan doganlym da gaharyň gelenne beýleşeli gurumony behiç onaş kefe barma. Sen mar gaharna adam barahym bir belli beti we gahar gygyrmaty we atşygyrmaty we dopolmaty var. Näme teňet musulman dogan? Emma şuňa barma. Şuňa barandan soňra barahym teň soňra adam gelinden gelýän iş ýok. İbn Abbas radıyallahu anh'a ýany bir gelipdir. Şeýle näme? Men aýalymy 1000 talak berdim diýip Hudaý hakka. Gaharna bir gel 1000 talak diýipdir diýip aýalyna. O da diýipdir diýe. Olay üçin riwayetde gelýär-de, sen 3 talak bilen sen aýalyň elden gitdi diýipdir. O 997 tarapda Hudaý tarapdan nafarman boldy diýipdir. Onuň şu taýda musulman doganlym, ýani dilimde gaýym bolmaly, şeriat dili biler diýipdir da. Sen diliňe şuň hakynda gaýym bolmaly. Şu zatlar diliňe almaly, şu zatlar ýüregiňe götürmeli. Eger ehyanan marahim hubur nabi samani bol oňuş bolmaýanda bolsa, eýne bir adam ýazak hatybada manna bir kanuny gurumda da köpelli Hanefi mezhebiniň tersine erkek adam Hudaý nekerde şonu aýan talakda berip on toýtun kötýärler. Alnýan pulla setderse taramdat ýöne. Onu edip bereyin. Bar kanunun günden men alýanyp kanun Hanefi mezhebi öwrämelerine musulman dogan. Şuň hakynda kanunyň etýänleri nagdar her ýerde şeriata ters musulman dogan. Şeriata ters bolandan sonra kanun birede 1000 dem daha musulman dogan. Sana hiç halal bolmaýar. Seni aýallygyny halal bolmaýar. Seni musulman doganyň hanwany halal bolmaýar. Muňa diýerler ö dünýäni ýykmaklyk ahiretin bilen gabat diýer musulman dogan. Ondan şu taýda inşallah temizden tawfik bersin. Kişilerden hakkında muraat edeyli, ehli ilmin meclislerine barıp duraylı ve şi bilmeyen adamı sorap duraylı. İnşallah umid ve Allah Teala fadlan bede hem bir dünya hem bu dünyanın hoşbahtı izin versin. Dine oraya yaşamaktan 2 tane peydatı var. Bir nakt şu dünyada peydatı var. Nakçak peyda şu dünyada, niyetiyette o dünyada musulman doğun. Şu taýdan hem dünya hem ahiretin hoşbahtını Allah Teala emne koyupdur, kamil dinde koyupdur. Şu kamil din yaşayacak o da, şoňa dehmetçek bol musulman doğun. Şu dehmetten yatan ökte iyim yok, yatan adamı din yok. Şu dine dehmetçek bol musulman doğun. Bizim zindegilimizde görmeklik gerek, ulamaly ve irtibat tapda toraşmaklyk gerek. Allah Teala tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.